Bir muhtasar kitap elimde. Şu beter öz nowunda bir ulakan bir gowy bir tahkygyň biri. Mufti Abdülaziz Nemani Ulama-i Hanefi mezhepden şu kitap Ed-Durretul Meknune fi izah hukmud dua ba'del mektube diýip gowy suratynda şuny Hanefi mezhebiň fukahalaryndan gowy tahrij edip, gowy tahkyk edipdir. Bu kitap elbetde tapylýan kitap. Muny siz her ýerden alyp, özüňiz tahkyk edip okyp bilersiňiz inşallah taala. Hop, gürrüň elhamdülillah bir mukdar ýere çedim geldi. Bir närsene şöbhe bar, muň hakynda inşallah gürrüň etdi, gürrüň tökedeýli. Bir gürrüň ki biziň aramyzda aýdylýar. Eý biz muny iltizam edemzak, zat edemzak, biz hem intori biz gerekli diýip aýdamzak, eý etsek edaýas, etmesek etmeýäs. Musulman dogan, men bir gürrüň aýtjak bolýan şada. Ferezen Ferezen aýtsak, şu namazdan soňra şu form doga etmeklik mustahap diýsek. Hanefi mezhepden sabyt bolan adaşy boldy. Käde wagtlarda ymam farzdan soňra üýşüp doga etse, kä wagtlarda jaýyz. Hemişeki farzdan soňra üýşüp doga etmeli diýen gürrüň ýok. Bu galan gürrüňniki Aýatul Kürsini okyp, Kuran okyp, tesbih sanap bu doga etmeli diýen gürrüň Hanefi mezhebiň muteber fykhynda hiç bir mundan bir eseri ýok. Indi bu ger ferezen ştady biz diýeli hawa şi farzdan soňra mustahap diýsek. Ýa sünnetlerden soňra mustahap diýip ferezen şi biz kabul etsek. Mustahabyň hökmi näme dogan musulman dogan? Mustahap diýenleri etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Bir adam şuny etmeli diýse, başga adam etmese kyn görse, Şunda ho näme hokmy tapýar? Şo bir gaýda-i fykhy, Reddül Muhtarda-da bar ýa. Molla Eli Kary rahmetullahi Merkatda-da ýazyp goýupdyr. Bir köre belli bir gürrüň başlady. Men esarra ala mendubin. Her kim ýeke bir mustahaby esrar etse, agaç hetmin edilmeli. Nädip bolmaýar şi? We jealehu azmen. We şu baýat hem biziň aramyzda şu bolup durmaly, aýyrmaly däl şuny diýip aýtsa. We lem ýa'mel bir ruhsa, ruhsata amel etmese käbir mustahap diýerler, näwede selle mustahap şu. Men hemişe özüm dakynyp gezipýän, ýöne men hetmin şuny dakynmaly diýsem. Adamlara siz baýsyz selle geýmeli diýsem. Men de selmi selle geýmeli diýsem. Musulman dogan, şuňa şerigatyň hökmüni üýtgetmeklik diýilýär. Ine ulamalar Şuny usul edip çykarypdyrlar. Men asarra ala mendubin we jealehu azmen we lem ýa'mel bir-ruhsa fekad asabe minhu şeýtan. Minel azlal. Şul adamy şu şeýtan gomrah edigilýär. Fekeyfe bimen asarra ala bid'atin we munkerin. Näpürüm bir adamy ki şerigatdan sabyt zat däl, aslynda dinde ýok zat. Şuňa gelip ysrar etse, muň hal-hawasy näce bolardy? Otam şu taýdan Inen eken Reddül Muhtardan ýene fetwa getiripdir üstady. Jildi do sefi sednuza sedbisinde. Secde-i şökrüň hakynda, awalym hakynda aýdy gürrüň aýtdym. Gürrüň aýdypdyr. Mustahabbatun. We bihi yufta. Secde-i şökr mustahab zat diýipdir. Ýöne diýipdir, lakinne tukra ba'de salat. Namazdan soňra secde-i şökr etmeklik mekruh diýipdir. Näme diýip? Li'ennel jehele ýa'tegiduna sunne ew wajibe. Çünki umum musulmanlar şuny ýa sünnet ýa wajyp biljekler. Şo taýdan şuny namazdan soňra secde şükür etmek näme diýipdir? Dogry däl diýipdir. We hemçinaliki şu metlep Hendiýede jildi ýek sefeý sesişinde sedus ýeşişinde-de geligli. Osam ştada musulman dogan men sizden soragym şi. Aýa şyly şi keşwa biziň ara edilip du. Aýa şi namazyň bir gerekli zat diýip düşünenakmy? Aýa biziň milletimiz şyny wajyp, farz, sünnet bilipdirmi ýa bilmäpdirmi? Farz eden biz şyňa mustahap diýeli. Mustahap diýen eden eder, etmedik etmez, halan wagt ediler, halan wagt edilmez. Emma aýa şi biziň şuny hetmin okymaly we etmeli diýip duran zadymyz adamlaň ýanyna şeýle bir zady biz şu hukmy şerigaty üýtgeden halata girmäpdiris naguzbillah. Elbetde şaýat bir diýsin-de biz iltizam etmeýäs. Muňa iltizam diýmeýärler. Musulman dogan awala awalla gürrüňiň arasyny aýtdym. Behsi iltizamy gaýry iltizam Ahkamy şer'ide wagtyky bir zatda mensus, Nebi aleýhissalatu wesselamdan wagtyky şta bir dessury ba, ştady iltizam ýa gaýr iltizamyň gürrüň gelýär. Wagtyky Nebi aleýhissalamdan şerigatda bir zat sabyt däl küllen. We ştada Nebi aleýhissalamdan bir hiç bir hukmy bir sünneti bir tertibi sabyt däl ştada. Bu tada biz iltizam etýäs ýa etmeýäs diýeniň manasy ýok. Pygamber bir tertip düzüpdir. Şu tertipden çykan ýeriňde halaf sünnet boldy. Ondan soňra bir tertip düzüp, özümiz bir jedid ýol döredip, Hanefi mezhebiň tersine, hylaf sünnet bir ýol goýsak, bu taýda eltizam ýa gaýryltizamyň gürrüňi ýok. Ola ýüzde-ýüz bedgat o. Eltizam ýa gaýryltizamyň gürrüňi mustahabyň gürrüňi, mustahap sabyt bolsun şerigatda, osam gelip şun lazymy tutunsak we etmeli diýsek, etmeseň asyl bolmaýar diýip, çe ferden, çe güruhyn etikat etseň, şuňa elzam mä la ýelzim diýilýär. Wagty bu zat şerigatdan sabyt däl. Fareza namany awal mesal urdum ki, Işigaý wutur wajyby araz aýdan başga wagt Jemaat okymaklyk sabyt däl. Aýa galan on bir aýda, ýylyň bir gününde biz aýdyp başararysmy, aga biz eltizam edemzak, biz jemaat okyjak. Şeýle bir zat bolýarmy? Merhele evvel biz halaf-y sünnet şada amel etdik. Halaf şeriat amel etdik. Ikilenji merhelede näme bolýar? Eger jedid bir ýol düzseň, bu bolýar bedgat düzmeklik. Bu bolýar halaf-y şeriat düzmeklik. Ştada gürrüň şuň üstüne. Men kefim öwläp-öwläp düşündirýän öze. Elzam mä lä ýeltizim şerigatdan sabyt bolan zady şoň hakynda. Sünnetmi? Sünnet tertibinde durmaly diýdigi. Wajypmy? Wajypda goýmaly. Farzy farzda goýmaly, mustahabda mustahabda goýmaly. Bir zady ki şu öz hökmüni duran ýerinden üýtgetmeklik şunda elzam mä lä ýeltizim diýen gürrüň gelýär. Biz leza bu tada biz elzam etýäs, eltizam etýäs, etmeýäs gürrüň ýok. Näme diýip? Çünki beýle bir tertip şerigatdan sabyt däl. Bar ferezen, ýene aýdaýly, bar şu sabyt diýeli. Beýle bir zat bar diýeli. Şu biziň etýän işimiz-de haýsy bir ymam türkmen sährada jüret edip farz namazdan soňra doga etmäni durup biler? We haýsy bir ymam Sünnet okaýandan soňra gul garşy ýüzüne garşy ýüzüň ugruna çykyp gaýtsyn, ýa sünnetini öýde okajak diýip çykyp gaýtsyn. Kim şuny edip biler? Aý adamlar şuny aýyplamaýarmy? Adamlar täne urmaýarmy? Wahabi diýmeýärmi? Mezhepden çykdyň diýmeýärmi? Ýene bir zat diýmeýärmi? Diýilýär-de. Biz bolsa şuňa ady eltizamyň manasy. Ferezem biz kabul etsek, şeýle bir zat mustahap diýsek-de, şu eltizam däde näme şi? Hiç kimiň jüreti ýok şuny terk etmeklige. Ýa görseň adamlar ol bilen narahat bolup öýkeläp gezip ýör näme üçin edeňizak diýip. Aý şu eltizamyň manasy dälmi? Ýa görseň hamana namaz okylyp dur. Bu taýda gatjan Kuran okyp dur. Pahyr namaz farzyny okyp dur. Oşo namazyny ýalňyş esen Kuran okaýaň elzam däde näme şi? Ýa görseň hamana saňa diýsem Käwagtlarda bir tertip düzüpdirler. Şol hätmin okymaly. Käwagtlarda biz tuwal öz ýoluma salýanda men gördüm, ymam namaz okaýsalar okaýan akla, Hudaýyň bendeleri. Namaz okaýsalar okamaýarlar. Nagaderlerde namaz okaýsyn okamaýar, ol okyp durlar. Käterlerde görseň, ymam bir namaz okyp durka ýuwaşa okaýan sürýärler. Ýa saňa diýsem barahym, nagadar wagtlar piş gelýär. Şoňa ýetişjek bolup namaz salam okaýarlar pahyrlar. Adamlar namaz jaýly okajak. Aga gelipdir dört rekat parzyň, ýassy namazyň birje rekatyna ýetişipdir, üç rekat işe galypdyr. Indi şol Kuran okymalylar şu zada. Şerigatda bir bar, ferzen mustahap diýilýär. Ki biz şuň mustahaplygyny tapyp bilmedik. Şoňa ýetişjek bolup haýyr heläk Näme okaýany belli. Eňil gaýak. Gara şoňa ýetjek, adamlar şoňa dil ýetirmesin. Aýaçy eltizam dede näme? Hatda hususy ymamyň özi namazyny çalam okaýa, şoňa ýetjek bol. Otam şo taýda musulman dogan, şu tertibiň hokmy meň tahkygymda şuňa bedgat diýilýär musulman dogan. Çünki şeýle bir zat Kurandan, hadysdan, Hanefi mezhebiň fykyndan sabyt däl. Arada birine deň urupdyr. Dos-oglanlaryň biri soradym diýýär, Hafyz şuň hakynda näme diýýär? Ahyry sure Elem neşrah okydy diýýär. Fe izâ faragte fansab we ilâ rabbike fargab. Allah şeý diýipdir. Namazdan, ybadatdan faryg bolsaň, zähmet çek diýipdir. Öz Rabbyňa ýüzlen diýipdir. Hom o dos-oglana ýartsa molla, men oňa diýdi, o hem ustady diýýär, namazda şeý diýipdir. O dos-oglana ýarty molla, men o ahuny diýdim diýýär, ahun aga bagyşla. Tagsyr olakan tagsyr meni mantagada. Tagsyr aga bagyşla, bu taýda syga mufret gelipdir diýdim diýýär. Fe izâ faragta fansab. Faryg bolsaň, zähmet çek. Doga et. Sen haý doga etmeli. Kuranyň aýtýanyny etjek bolsaň, aş etme bolýar diýdim diýýär. Aý näme diýjegimi bilmän diýýär, alyp çylyp kylyp, guşuň at etdi diýýär. Bu da istidlaly Kurandan. Hudaýym bendesi, sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Haýsy bir müfessir şu aýaýy Kurandan, hawa şu namazdan soňra üýşüp doga etip bolýar diýip doga istidlal etipdir. Men kale fil Kur'ani bi re'yihi fakat kefer diýýär ulamalar. Hadys getirýärler. Her kim Kurany öz nazaryna görä biler geplese, küli dinden çykýar diýipdir. Biz nirede gezip ýatar? Biz kim ahym bizi? Biz 10 ýyl, 12 ýyl, 12 ýyl okyp, heşi ybaraty erebi okymanda irat bar. Aslyň üstünde oturyp, maglum okylýar, meçhul okylýar, öwün ardyny çatyp bilmän. Başagaý bolup gezip ýatakyn biz. Biz indi gelip Kurandan öz istidlalymyzy sabit etjek bolup başladyk. Hudaýdan gorkmaly dälmi ahy? Musulman dogan, sözüň gysgasy şu. Mütäessifana, gynansak-da biziň Hanefi mezhebiň fukahalary, hemçinaniki ýaňy bi Allama Zafer Zafer ibn Osmani rahmetullahi aleyhiň Häkisinden okyp berdim. Ela Sunenden näme diýdi? Ve rahimallahu taifeten minel mubtedi'a fi ba'd aktaril hind haythu wazabu ala enel imam ve men ma'ahu يقومون بعد المكتوبة قراءتهم اللهم أنت السلام ومنك السلام إلى آخره ثم إذا فرغوا من فعل السنن والنوافل يدعو الإمام عقب الفاتحة جهرا بدعاء مرة ثانية والمقتدون يؤمنون على ذلك وقد جرى العمل آه، منهم بذلك على سبيل الالتزام والدوام حتى أن بعض العوام اعتقدوا أن الدعاء بعد السنن والنوافل باجتماع الإمام والمأمومين ضروري واجب حتى أنهم إذا وجدوا من الإمام تأخير الأجل اشتغاله بتطويل السنن والنوافل اعترضوا عليه قائلين إنا منتظرون للدعاء ثانيا وهو يطيل الصلاة وحتى أن متولي المساجد يجبرون الإمام المعذب آه، على ترويج هذا الدعاء آه، المذكور بعد السنن والنوافل على سبيل الالتزام ومن لم يرضى بذلك يعزلونه عن الإمامة ويطعنونه ولا يصلون خلف من لا يصنع بمثل سنهم وأيم الله إن هذا أمر محدث في الدين نبتو Hanefi mezhebiň sutuny fekaratyny düzen adamlar şular fetwa beripdi musulman doganlarym ki şeýle bir zat müteessifana bedgat diýip we biz gerekli şuny terk etmeklik. Hä bir gürrüň bar ýöne. Bedgat bedgat hasene boljak bolsa baýat Hanefi mezhebi kitabynda gelen bolar. Bedgat bedgat hasene boljak bolsa Hanefi mezhebiň fukahalary, mujtehitleri Delaletun-nasdan, Yşaretun-nasdan, Ybaretun-nasdan şu dört suratyndan kamyl şuny istinbat edip, fykh edip ýazyp goýanlar bolmaly. Meni seniň aýdanyň bilen hiç wagtda şu gürrüň dogry geljek däl. Elbetde, ahyrda aýtjak gürrüňim şi, ki umuman wagty bir zatlardan gürrüň edilýär. Umuman aýdylýan gürrüň aýtsyn, adamlary fitnä oklaýarsyňyz. Saňa diýsem yhtylafa oklaýarsyňyz. Dogan dogana duşman bolup ýa. Görseň o metjitden gaçyp ýa, ol oňa barman ýa, ol ondan öýkeläp ýa. Goçça besa käde görseň aýaty Kuran okyýarlar El fitnetu eşeddu minel katl diýip. Fitne diýýärleri adam öldürmeden-de beter. Ýöne näme diýjek bolýar, şu forum gelip şu mesaili şer'iň hakynda hak haýsy, nahak haýsy, sünnet haýsy, bedgat haýsy diýip, şuňa okymaklyk, şuny bäs etmeklige adamlary fitnä okymak diýip, şu aýaty görseň marahym öwe çekýärler. Ýa görseň El fitnetu naimetun fella'nu men eýkaza fitne bir ýatan zat, Allah lanet etsin ony oýandyran adam diýip, şu zatlaryň hakynda gelip bäs etmekligi musulman dogan muň adyny goýup dur fitne. Awala bir göreýli. Şu aýatyň maksady näme? Aýat näme hakynda inipdir? Aýaty Kuran näme diýýär? El fitnetu eşeddu minel katl diýdi. Ola ähli Mekgäň hakynda inigdi. Mekgedäki kafyrlary Allah Taala Mekgäň fethini Nebi bermeli bolanda, o tada haramda gan dökmeklik dogry däl. Allah Taala elam etdi, El fitnetu şirk diýen zatlary, adamlary dinden öwürmek, şirke mübtela etmeklik, şu adam öldürmeden beter şi. Pes siz o tada adam öldürmäni haremde gaýgy edip bermäň, baryň öldüriň şulary diýip aýtdy ola. El fitnetu eşeddu minel katl, ýagny adamlary şirke, kufra, bedgata giriftar edip, adamlary dinden daşardyp pygamberiň sünnetini döwmeklik. Şuňa diýilýär fitne. Bu jüre hakka hakykatyň üstüne gelip gürrüň edip debarahym. Muňa gelip şu aýaty ýa ýaňky ýalak bir elfazy erebini fitne bir ýatan zat Allah lanet etsin ony oýandyryp musulman dogan pitne şuň üstüne ki biz halafy sünnet zatdan sogap pantyma bolup durus. Olakam pitne şi. Pitne bidä ki biz haka ýetmeden çüým oturyp bähs edeýli. Eger karar bolsa neze aýtjak bolýarym şi şu aýatdan Şeýle bir berdaş musulman doganlar dogry däl. Bize karar bolsa, eger biz çünki ihtilaf bolýar, betbini bolýar, düşmeni bolýar, e, kine kudure piş gelýär diýip, şu gürrüňleri agzamaly däl bolsak, haky aýtmaly däl bolsak, Hanefi mezhepden difa etmeli däl bolsak, onda bir ulakan sorag şu. Şu ylmy näme üçin okaýar onda şu? Ine şu wagt Hanefi mezhebiň kitabyny şu wagt biz goşda okaýamyzda, Meşkat Şerif okaýamyzda, Meşkaty ýazan. Şafii mezhep. Şafii mezhep bolupdyr, tamam içinde Şafiiň namazyna zadyna delil getiripdir. Hanefi mezhebiň hakynda içinde kän delil ýok. Biziň şo taýda ulamalarymyz Goşdäki Belujystanyň ulamalary tamam başga ýerden beýlen şeýlen hadys getirip Hanefi mezhebi sabyt edip sabyt edip bize tälim berdiler. O şuny gelip okymaklyk pes onda näme üçin biz ylym okymaly? Ine eken hoş hedaýada Şafii rahmetullahi aleyh beý diýdi Ymam Azamyň delili bu diýip zor şu öz mezhebiň öňe sürüp öz mezhebiň barahyn bir delili barlygyny sabyt edipde şu hakykat üçin hakyň haýsylygyny bilmeden çürim dämişi. Eger karar bolsa ýöne hemin tory aý okyp ýatsa hawa haýsy dogry maňa hemmesi dogry hemmesi dogry gürrüň bolar. Ha dogry aýtýaň sopçylykda dogry tebliğde dogry molaçylykda dogry karyçylykda dogry hemmesi dogry haçan Hanefi mezhebe görä bolsa. Wagty Hanefi mezhebe görä bolmasa näpürün şuň hemmesi dogry bolup biler. Aýşe bir tertibi ki Hanefi mezhepden sabytdy. Biz Hanefi mezhebi okyp ýas. Biz görýäs şu doganymyz, gardaşymyz, hemsaýa, obaçy, mantagaçy, başga obaçy. Hanefi mezhepde ýok zat. Muňa-da dogry, oňa-da dogry, muňa-da dogry. Ony egri haýsy onda? Egri näde tapmaly onda? Bu forum bir Hudaý saklasyn. Bir aslan boljak däl. Hadisde gelýär. Nebi aleyhissalatu vesselam Hatta lana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hattan diýär. Peygamber sallallahu bir hat çekdi diýär bir gün şeýle. Summa kala Hada sebilullah diýdi. Şi Allaň ýoly. Bir dogry hat çekip Peygamber sallallahu Şi hada sebilullah Allaň ýoly şu diýdi. Summa hatta hududan an yeminihi we şimalihi sonra sagyndan, solundan, beýlen, şeýlen sagyndan, solundan hat çekdi diýär. We kale diýdi, hada subulun ala kulli sebilin minhum şeytan diýdi. Yed'u iley. Bular görýäňmi gapdaldaky ýolda? Her gaýsynyň başynda bir şeytan oturandyr, şu özüne garşy çagyrýar. We kara'a şu aýat okydy diýýär. We enne hada sirati mustaqime. Meň şu ýol, şu dogry ýol meň şu ýolum. Fettebi'uhu şuňa taby boluň. We la tettebi'us subul. Ol gapdaldaky ýollar bar. Olara taby bolmaň, feteferraka bikum an sebili. Sizi Allanyň ýolundan gümrah eder diýýär. Hakykat ýolundan sizi gümrah eder diýýär. Şol hatda mustagym musulman doganlam meňa saňa Hanefi mezhep şi. Fukahalarymyz şunda Allah Resulyň aýdanyndan düzüpdirler. Şu dogry pygambaryň çeken haty Hada sebilullah Allaň ýoly diýen şu maňa saňa şu Hanefi mezhebiň ýoly. Şundan çykan ýerimiz musulman doganym. Saga gitýär, sola gitýär. Nebi aleýhissalamyň aýdan kefi. Her gaýsynyň başynda bir şeýtan otyr. Bedgata gereftar etýär. Halafy sünnete gereftar. Otam şo taýdan halafy sünnet gitmeklikden Hudaýdan gorkmaly. Mezhepden çykan ýeriň şeýtanyň ýoly şi. Mezhepden çykan ýeriň günäkärçilik şu musulman dogan. Otam o taýdan ertir kyýamat güni jogap bermeli öze. Kuran näme diýýär? Felýahzarillezine yuhalifuna an emrihi en tusibahum fitnetun. Olar ki Resulullahnyň sünnetinden ters durýarlar. Olar ki Resulullahnyň sünnetine hilaf etýärler. Şolar gorksunlar diýýär Allah Taala. Nämeden gorksunlar? En tusibahum fitne. Ki şolaň başyna bir azaby nazyl bolar. Şolaň başyna bir azaby geler, bir fitneyi geler, bir musibaty geler diýýär. Ew yusibahum bi azabin elim. Ýa bir azaby derdnak Allah Taala şolara berjek diýipdir. Sünnetden ýadan ýeriň Nebi aleyhisselamyň gözünden düşmek bar. Allanyň gözünden düşmek bar. Kul in kuntum tuhibbunallah Aýt eý Resuly Huda şu ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz, Alla muhabbetiňiz bolsa, şerigata muhabbetiňiz bolsa, fettebi'uni aýt ummatyňa ki, meni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň yzyna düşüň. Eger siz Resulullanyň sünnetine taby bolsaňyz, Yuhbibukumullah, Allah sizi gowy görer, we ýagfir lekum zunubakum, ol eden günäleriňizi näme etjek, Allah Taala bagyşlajak, Wallahu gafurur rahim, Allah Taala bagyşanda we mähribandyr. Kuranda äjip bir zat bar. Kuranda iki zat bile gelýär. Iki zat bile gelýär. Gawlyga-da, hilafyna-da. Yuti'unallaha we rasulahu. Allaha, Allahnyň Resulynyň etaaty. Yuti'unallaha we rasulahu. Allanyň etaaty, Resullanyň etaaty. Ondan soňra hilafyna-da dogry bile gelýär. Näme diýýär? Ve men yuşaqiqillaha ve rasulahu ve men yuhadidillaha ve rasulahu. Tersine-de bile gelýär. Allah bilen pygamber bir zat. Allah bilen pygamberiň ýoly bir zat. Hilaf ýok arada. Allahny razy etmek, pygamberi razy etmek. Pygamberi razy etmek, Allahny razy etmek. Men ata'allaha ve rasulahu. Her kim Allah Resuluna itaat etse. Men kefere billahi we rasulihi. Her kimi Allah köfr etse, Resulullah köfr etse. Wede musulman dogan Allah ne yaparmyş şunu tertip bilen getiripdir. O tabi şu taýdan hem çynanki biz Allah imanymyz bir sünnete mutabyk pygamberiň tertibine de biz näme diýeli? Bir bolaýly. Elbetde Umuman şu zatlary bäs edeňde, şu Kuran okyn bolýar, falan zat bidgatmy, sünnetmi? Bize bize töhmet tutýar, biz siz wahabi bolup dursuňyz, mezhepden çykýaňyz, siz mezhebi bilmeýäňiz, musulman dogan. Bize şu mezhepdäki gürrüňi aýdyp ber. Siz bize şuny aýdyp beriň, siziň şu aýtýan zadyňyz mezhepde nirde bar? Eger wagan bar bolsa, biz sogapdan gaçan däl. Wagan şu Hanefi mezhepde, Kuranda, sünnetde bar bolsa getiriň, siz biziň ýüzüne tüf diýiň, eger biz aýdan kemiz öwrüp almasak. Getir Hanefi mezhepde bar bolsa. Size bizi mezhepden çykýar diýen, bagyşlaň-a. Biz mezhepden çykamzak, siz şu alyp barýan tertibiňiz jedid bir mezhep düzügli baba. Ýok zat şu arada. Eger şu wagt Hanefi mezhebiň arasynda siz ulamasy bolupda şul etýän işleriňiz bilen kitap ýazma bolsaňyz, şular ýekan-ýekan sünnetde bar diýip, bula Hanefi mezhepde ýok. Hanefi mezhebe şu duran zatla, o-da jedid mezhep, mezhep boljak Hudaý saklasyn. Hawa musulman dogan, bu zatlary gürrüň etmekden adamlary fitnä oklamak däl. Emma wagty ki şu wagt biz mantagy-da görüp durus. Ehtiram sylag jaýynda. Gewün gören jennet görmer diýipdir. Sylag-hormat jaýynda, emma hiç kimiň sylag-hormaty Allah Resulynyň göňünde däl. Kuranyň dessury, I'dilu welew ala enfusikum. Adyl boluň. Dogry kesiň, egerçi öz zereriňize bolsa-da. Ewil walideýn, ene-ataňyzyň zererine bolsa-da. Ewil akrabin, familiň zererine bolsun, her kim bolsun. Fallahu ewla bihima. Allaň makamy hemme zatdan göňde, senden, eneden, atadan, dogan-gardaş, famil, bulardan şerigat göňde. Gerekli ki şerigaty näme etme bolýar, ileri çekme bolýar. Emma wagty ki şu wagt mantagyda bir sürü adamlary ba, ki biziň aramyzda bedgata am edip durlar, kofra am edip durlar, şirke am edip durlar. Gelip-de şulaň hakynda Gözläp durmaklyk. Aýa şy Allany razy etmäň ugrumy? Aýa şy Allany uly tutmakmy ýa şy öz magamy, mensebi, mugyýeti, ady, abraýyňy ileri tutmaklykmy? Şy aýt bir diýsin, kofr diýýäň, şirk diýýäň, kim kofr diýip ýazyp berýär? A Hidaýam barda oky. Jildi çar. Faslun fil lubs. Haşiýesinde Allama Leknewi rahmetullahi ýazypdyr. Ýazyp goýupdyr. Er-retime. Kowlu er-retime kad teşebbe bin-nas bit-temime. Alaja dakmaklyk. Nahy külen alajaň-da gürrüňde. Nahyň gürrüňi. Mohra dakmaklyk, gözbaş ýylanbaşyň gürrüňi. Şular kofr diýip goýupdyr. Ýagny günah kebire şular. Toba edilmeli günä. Şirk diýerleri Hanefi mezhepde şirk Fetwa gelipdir-da. Ine lekem men kale inne erwahal meşaýyh. Her kim ki öwliýalaryň ruhy hazir nazyr diýip aýtsa, ýekfuru diýýär. Kafir diýip aýtýar nauzubilla. Näme diýmeli şulara? Diýilmeýär meger şu wagt ara diýilip dur-da. Mawludda pygamber ruhy hazir bolýar diýilýär. Pygamber, pygamber meşaýyh, meşaýyhdan meşaýyh pygamber Hudada. Meger hazyr-nazyrlyk Allanyň sypaty dälmi? Wagty ki Allame Leknewi rahmetullahi aleyh Mejmuatul Fetawasynda soraýarlar, jeldi sefi bisse bisse şinde bir Hudaýdan gaýryny çagyrýar, öwliýalary çagyrýar diýýär. Daşdan ýakyndan biziň dadymyzy ýetişýär diýip aýtýar. Hâzâ rejulun fâsidul akyda diýýär. Bel ýuhşa aleýhil kufr diýipdir. Dinden çykmaklyk şu mümkin diýipdir. Başga bir ýerde şuň külem fetwa şirkini beripdir nauzubilla. Çün hazyr nazyrlyk Allanyň sypaty. Her ýerde her ýerde bolmak Allanyň sypaty. Her kimiň her ýerde sesini eşitmeklik Allanyň sypaty. Pygambarda şu sypat ýok. Öwliýalarda sypat ýok. Gelip biziň ulamanyň fetwaýy şirk berip durlar. Biz-de şulary gözläp durmalymy? Adamlar kufra mubtala, şirke mubtala, bedgata mubtala. Aýa şy ähli hakyň oturyp-da şuny gözläp durmaklygy. Rowaýatda gelýär, Nurul Enwaryň gapdalynda gördüm. Es-sakitu anil hak şeýtanun ahras. Haky bilip durup keplemeýän adam lal şeýtan diýipdir. Lagyr siz size garşy alyp barýan tertibiňizi hak diýýän bolsaňyz getir öwe. Es-sakitu anil hak şeýtanun ahras size-de ýetipdir-de şi. Fakat biziň hakymyza gelen zat ýok. Siziň hakyňyza musulman doganlar gelipdir. Sizi keşi biziň aýtýan zadymyz halaf mezhebi Hanefi bilýäňiz. Siz şu gören hakyňyz Allaň geliň, bizde gürrüň ýok. Emma biz hak bilen zadymyz aýtjak ýöne. Adam geler, kabul eder, bilmeýän ýigrenerle, bula bilen işimiz ýok. Bir hadis bar Nebi Aleyhisselamdan, şony gözümiziň öňüne alagly. Nebi Aleyhisselam mefhum hadisde aýdypdyr. Her kim Allah razy bolsun diýip hak aýtsa, Halk narazy bolsa bolsun, Allah razy bolsun, şu gijäň garaňkylygyny getirýän Allah, gündiziň ýagtylygyny getirýän Allah, asman saklap duran Allah, ýyldyzlary getirip duran Allah, aý kiçeltýän Allah, aý ulaltýan Allah, gün dogurýan Allah, şol Allah razy bolsun diýip, hak aýtsa halk narazy bolsa bolsun, näme bolar diýipdir. Allah razy bolar, Adamlarda Allah razy eder diýipdir. Allaň etjek işi bi. Emma ýok, her kim hak aýtmasa adamlar gyn görjek. Adamlar bizden gaçjak ha. O külle hüjre boşajak owy. O näjre bolar? Nebi Aleyhisselam aýdypdyr. Allah narazy bolar şeýle bir adamdan. Adamlarda Allah şundan narazy eder diýipdir. Oňa şo taýdan haky aýtmaly. Haky basyrmaly däl kim. Kuran näme diýýär o-da? Innellezine ýektumune ma enzelna. Bişek ol ulamalary ki basyrýarlar, ma enzelna minel beýinati wal huda. Ol zatlary ki biz nyşanylardan aça-aça ahkamatlary Bir hidaýetleri Kuranda, sünnetde açyklap aýdanymyzdan soňra, Min ba'di ma beýýennahu linnasi fil kitab, kitapda şu gürrüňi Kuranda, sünnetde we şu günki gün Hanefi mezhebiň fykhy bolup bize şu zatlar açyklanyp geligili şu zatlary basyrýarlar. Ulaike ýel'anuhumullah, bişek şo jamaat, şo jamaat ulamaýy ki haky bilip durup basyrýarlar, Allanyň lanat eden jamaty, We la ulaike ýel'anuhumullah, şolar Allah Tagalaň lanat eden jamaty, we ýel'anuhumul la'inun, lanat etýänleriň, ynsa-jynyň lanat eden jamaty diýýär. Illellezine tabu, meger olar manalary ki toba etseler, we aslahu we islah etseler, we beýenu, gawy edip açyklap aýtsalar we aýtmaýan zatlaryny, fe ulaike atubu aleýhim diýip Allah. We ene tawwabur rahim diýýär Allah. Şol Allaň arşyny öwürmeli. Hadysda-da gelýär-ä. Fitne diýenler bu däl ki, hak aýtmaklyk. Fitne diýenleri hakyň tersine bir zatlar döräp dur, şonlaňa fitne diýilýär, şony aýyrmaly. Hadysda näme gelýär? Iza zaharatil bid'u, her wagtky ki bidgatlar zahyr bolsa, wel fitenu, fitneler zahyr bolsa, we subbet ashabi, meni ýarany Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sewülse, Üçüsi şu mütässana bolupdy. Pygamber näme diýipdir? Her wagt ki şeýle boldumy? Bedgatlar zahyr boldy, fitneler zahyr boldy. Nebi Aleyhisselam sahabalaryndan kesişen edip sewliýe. Fel yuzhirul alimu ilme. Alymyn ylmyny aşkar etsin diýipdir. Ama Allahun gaty aýtýamy? Men dogry aýdyp bilemak, men dogry düşündirip bilemak, men tertibim dogry diýär. Size we geliň da näme? Oňa gürrüň ýok ki. Hatda ama Allahun aýtmaly diýýär şu gürrüňi. Hemmejemiziň wezipesi. Men dogry aýdybilemak, meň tertibimi söýmeýän bolsaňyz, gel bismillah inälekim. Ýol açyk ki. Emma haky aýtmaly bolar ahyr. Felyuzhirul alimu ilme, alym ki ylmy bar şoň hakynda ylmyny aşkar etsin. Fe in lem yef'al zalik, eger aýtmasa, fe aleyhi lanetullah diýipdir. Allanyň lanaty şeýle bir alama bolsun. Wal malaikati wen nasi ecmaîn, ynsa jynyň, ferişde o. Ynsa-jynyň lanaty şoňa bolsun. La ýekbalullahu lehu sarfe we la adle. Allah şeýle bir adamyň farzyny-da kabul etjekkä, nefilini-de kabul etjekkä. Biz nirde gezip ýäs? Kimiň göwnüni görjek bolup ýäs? Onsoň şo taýda musulman dogan, fitneler, bedgatlar biziň aramyzda beter kän. Bir muradyny aýdyp beren ýene-de, dowre iskat diýip bir gürrüň bar. Biri ölenden soňra şaý göremmiňiz çanak öwürme diýip bir gürrüň bar-a. Hanefi mezhepde ýok gürrüň däl, bar gürrüň. Bizem kabul balygyna. Şu-da meň ýazan kitabym elhamdülillah. Şunda-da men aýtdym şuň balygyny. Emma balygy näjire? O gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň şuň üstüne. Bir adam ölýär. Şu günde bir bendäki hesap etdik, 972 müň tümen boldy şoň puly. Şoň bir ejesi ölüpdir. Şoň pidýesini arazasy 13 ýyl araza tutup bilmäpdir. Ondan sonra-da Tagryban 27 günde bir zat düşüjire daýyk adama şenak saňa diýsem barahym namaz okyp bilmäpdir. Fidýesi näçe bolýar şoň? Wesýet etdimi, etmedimi, ýa edenak özümiz berjek hulasa bermeli boldy. Şu mukdar şoň puly boldy. Indi wada bir iki ba başyna fidýe düşüpdir, ola eltip bermeli. Kime bermeli? Garyba bermeli. Indi bir adam bar, garyp. Muň başyna pidýe galypdyr. Arazasy palança ýyl, namaz palança galypdyr. Diýeli 3 million pidýe galypdyr. Bermeli indi. Hudaýa bir bergili. Ştada ulamaýy Hanefi mezhep bir ýol goýupdyrlar. Bir garyp ölüpdir, 3 million pidýesi bar. Ýöne birçe million nämesi bar? Ýaňkyň terekesinden galypdyr. Hom ştada ulamalar bir ýol goýupdyrlar. Bir garyby, iki garyby, näçe garyby getirýärler, çyndan garyp zekat alyp bilýän garypa. Hom ýaka düşündirýärler, baly şeýle bir ýagdaý, Şuny biz saňa berjek, sen diýýär, ýüregiň bilen islede şuny öwürde şeý wereselere ber, saňa berjekler, nahaýatan-da şoňa berip goýbermelilen özüne. Oňa oňa berýärler, o-da öwrüp berýär. Umyt bar, Allah şuny kabul etsin diýipdir biziň ulamalarymyz. Ahyrda-da şo garyp bar ýoguny alyp turup gitmeli. Ýa arada bir gürrüň ýok bu wagt. Meň maşynyň swijini alýarlar. O palan gyzyň gelniniň, palanyň gelniniň gyzyny alýarlar. O ýene bir zat alýarlar. Bu duran mal kimiň maly? Haçan ölüňki däl. Bir gürrüň. Ikilenjiden de muny kim alýar? Iki däne ahun gözüňe dönýär. Al, berdim, aldym. Berdim, aldym. Ahyrda müň sen jübjüge saldy. Galyny ýene göreseňki. Nirede şu zat dogry? Şerigat, şerigat kitaba görä etmeli. Şular bula garybyň haky we fidýe diýerler. Sen näme hakyny ýamaşadan görese berdiň, goýberdiň. Musulman dogan, biz eşitdik elbetde, bir eşiden gürrüňimiz bar. Taýjan ahun Tagsyr rahmetullahi aleyh şi arykda Takytajy diýen biri ölüpdir diýýär. Eşidilen gürrüň. Aýdylan gürrüň, delilim ýok aňyrda. Ýöne ulamalardan eşitdim. Takytajy diýen biri ölüpdir, Taýjan ahun Tagsyr rahmetullahi aleyh baranda, oňa şu dogry kadyn hakynda aý palanjan bi baýlaň hakynda däl-de, bu garybyň hakynda diýip aýdypdyrlar. Bu her kim hakynda edilip beren zat däldir diýipdir diýýär. E bu günki gün bijire gürrüň ýok ki. Garyp boldy, baý boldy, sen hiç ýok. Aldym, berdim, aldym, berdim. Şuňa diýeli bedgat. Diýe hamana görde ýene bir gürrüň bar. Araz aýda şu biz Kuran okaýas. Kireýine Kuran okaýarlar, hatym çykýarlar. Hatym çykýarlar kireýine. Ine kem Hanefi mezhebiň fukahalary ýazyp goýupdyr. Kireýine Kuran okamaklyk Innel Kuran bil ujre. Kurany kireýine okamaklyk. La ýestehikku sewap. Şuň sogaby ýok. La lil meýit we la lil kari. Ölä-de sogaby ýok, dirä-de peýda sogaby ýok. Kuran okaýana sogaby ýok diýipdir. Näme etmeli olamyşlardyr? Şon halk gyn görýär. Aýtmaly bolýar. Näme etmeli şularda? Hak aýtmaly bolýar-da. Ine lakin Hanefi mezhebiniň ulamalary şi, Ve yemnu'l kari lid-dunya wal-ahiz wal-mu'ti asiman. Şoňa pul beren-de we şo puly alan-da näme diýipdir? Günäkär diýipdir. Wagty bir zat ýeke günäkärçilik bolupdy. Aý şonda bu bir topar millet hatym diýip yzynda Okyýa, durýarlar, sogap boljakmy? Kuran näçe günde hatm etmeli? Sünnete mutabyk aşa bir aýda hatm etmeli. Bir günde hatm et, on günde hatm et, ýigrimi günde hatm et, muňa müşgil ýok. Ýöne Kuran werettilil Kurane tertile. Kuran tertil bilen aça-aça edip okymaly. Gaýynatamyň bir gün öýüne bardym, töwerekleriniň bir ýerinde Kuran okyp durlar, hatm. Elhamdülillah men-de hafyz bolagly. Tarawany Hudaýa şükür Allaň ihsany men-de ymamat etýän, Araz aýlarda tarawa okaýas. Şo ýyl bir sebäp bolup Kuran okybilmedim, hatym. Şonda bir ýere oky bar okulýan ýere bärde belengüden goýupdyrlar. Gapyň ýanynda durup men onnaga golaýa durdum. Şu näme okaýanyny düşünjek bolýan şu karyň. Men düşünilmän girdim. Bir alhamda sonra ämini düşündim. Ondan sonra Allahu ekber düşündim. Wesselam. Näme şu şuňa Kuran okyma diýerler şuňa. Namazmy şu? Şunda sogap boljakmy? Hudaý bilen kasam, şu Kuran okymakda sogap ýok, güne şuňdur. Yzyndaky duran adamlar hoş, biz hatm etdik. Hatm kuja musulman dogan? Sen namaz oky Allaň razy tertibinde. Namaz oky sünnete mutabyk tertibinde. Pygamber sallallahu ýanyna biri geldi. Bir bir sahabyny gördi Nebi aleyhisselam namaz okyp dur diýe. Aňak çoňak edip, tawuňky ýalak. Tawuň namaz okyman näme bilýäň? Tawuň namaz okymaz diýen bagyşla. Aňylyk galyp, aňylyk galyp dur da tawuňky ýalak. Pygamber çagyrdy diýýär. Näme etdi diýýär? Lem inneke lem tusalli. Sen namaz okamadyň, bar namaz oky diýdi. Ýamaşadan bar namaz oky diýdi. Ýene şu öňki tertip, am garaşym içdikde. Eňlik galyp näme etýäni bildi, eňlik galyp dur. Pygamber diýdi, namazyň ýamaşadan oky, sen namaz okamadyň diýdi. Iki tarap, üç tarap ahyr aglady diýýär. Ýa Resulallah men başarýanym şu diýdi. Pygamber oňa öwretdi diýýär. Ruku jaýynda, sejde jaýynda, kowma jaýynda. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamdu duran ýerinde aýtmaly. Iki seždäň arasynda oturmaly, bir süňkleň jaýlaşmaly. Kyraatyň jaýynda, her haýsy jaýynda. Eger sogap hantyma bolsaň, bu jide zawur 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 Kuran okaýandan şu elem tere keýfäni jaýylja okymaly, şony okymaly. Daşary çykanda näme bir zat paýlaşyp alsana, bu yza galyp bilýän zadymyz ýok biziň. Daşarda näme bar? Ýa näme bolsa bir bedgatyň biri. Taamy meýit. Ölä bişirilýär-ä. Tagam meýit. Aýy, kyrky, ýüzi, ýeşiňe meňzeş bir. Şular Hanefi mezhepde mekruhu tährimi der hukmy haram şi. Der hukmy haram şi. Inelekem weze şil şu wagt aramyzda aýdyl aýdylýar elhamdülillah ýek ýarym. Emma aradan aýrylyp gidenak. Aradan aýrylyp gitmäniň elbetde bir zat. Ulguý emeli ýok mütäessifan. Aýdylsa aýdylýar ýene barylýar. Emeli suratynda şu zatlary biz etmeli. We çebesa şolaň aýy 40 ýüzi berýär ýa 7 günde nagada sadaka berilýär. Hanefi mezhepde şul sagyry oglanjyklar eke bar. Şol küllen şu mirasdan şoňa bermekniň özi küllen haram ahy oturan adamlara. Biz haram logmany iýip, aslynda muňa doga etmelidir-de. Oňa şuny ýalak, men ýalak bir ýarçy mollaň biri baryp oňa ämin diýen bilen, oňa Kuran okaýan bilen sen aýt. Şu taamyky harama meňzeş bolup dur. Şunda näjüre sogap bolmaz musulman dogan. Aýa halk kyn görýär diýip bir zatlar aýtmaly dälmi? Aýdylýan gürrüň ara Buharadan gelen ýol we musulman dogan. Buharadan gelen ýol däl. Bular şu Afgany mollalaryň üstünden gelen. Şu Afgany inşallah bar. Şu Afgany inşallah şu tertiple biziň aramyza getiripdirler. We şu käbir aýdylýan gürrüň şu da. Onda Taýjan ahun tagsyr aýtmapdyr muny. Işan aga muny aýtmapdyr. Palan tagsyr aýtmapdyr. Ýok musulman dogan. Aýdan kepler şular. Tajan ahun tagsyr şuny öz barha barha aýdan zady. Pir Işan agaň oglanlar ştada ba, Işan pir aga heniz-de oglanlar iýenak, heniz-de oglanlar baranak. Ine kim bar sorajagyny soraň, Kadyr hajy nemany, dädesiňe Aşyr ahun nemany. Özi aýtdy. Aşyr ahun, ýagny Kadyr hajy nemany meň dostum. Özi aýtdy, dädem ölmenden öňçä maňa Kadyr jan diýdi diýýär, bir wagt men ölemden soňra toý tutam-ha diýip aýtdy diýýär. Däde toý tutma näme bolýar diýdim. Onda aý 40 ýüz diýip berme ogul. Berjek bolsaň bir garybyň eline bir zat bas. Şo maňa geler, bu aý bu toý ýalak adamlar çagyryp üýşürip çaşyp berme, bu maňa gelmer diýdi diýýär. Onsoň şo daýy musulman özi biziň şu wagt namazdan soňra Kuran okym okym bolýan gürrüň-de, ol okan tagsyryny bilmeýärmişik. Ýok musulman dogan, awal aýtdym, bilýärmişdik diýeli. Başardygyna görä zähmet çekipdirler. Kän zatlar aýrypdyrlar. Gursak ýyrtmalar, ol biri ölende ol aýdan ol aýda köýnek çalşylman ýermekler, gyýyk çigerdip bara hem ýene bir zat etmekler, ýa şu taamytdan aýdypdyrlar, iýmäpdirler, kökelipdirler emeli. Bir adam iki bir tarap ýalan aldamazlyk sebäpli iki ýyl zyndanda ýatan adam. Bes gözi şular öz gadyryna zähmet çekipdirler. Emma indi başga bir zähmetler gerek. O bir zatda gürrüň şaýat heme çiz ra hemegan danen hemegan henuz ez mader ne zaýden. Şaýat namaz soň Kuran okymak ýa okymylar şaýat görmedik bolsun. Sen fikr etme Allahun öz ýanyndan aýtýan. Elhamdülillah men arkam bar şu yzda. Arka we aňyrda Hanefi mezhebiň lap çuňňur ýerinden biz gaýtdyk. Men zat bilmesem arka bar elhamdülillah aňyrda. Arkadan şu gürrüňler gelýär. Hanefi mezhebiň gürrüňi şu. Onsoň şu taýdan arada ýene gürrüň aýtdym ha. Şu wagtda nagadar zatlar bar ki, aýdylmandy. Hulasa atdan gorkýar, abraýyndan gorkýar, mugyýetinden gorkýar, ýüze galýar, utanja galýar. Hulasa bir zatdan gorkýar, aýdan akda. O ýoň bolupdy o şu wagt. Çünki şolar aýdanak. Aý şoň haklygyna delil bolýar musulman dogan. Aýdy bilem dakda näme. O ştada bir öz ugurdaş ulamalarymyz bar. Musulman doganlarym, şu öz ugurdaş ulamalar bar. Bular da görseň aýtmaklygy kyn görüp berler. Musulman doganlarym, hormatly ussatlar, siz şuny biliň, hakka hakykat eger gelmeli bolsa, şu aýtmak bilen geler. Diýmek bilen geler, we haka istigamat etmeklik bilen geler. Pygambaryň şu hadysyny ki Allah razy bolsun diýip aýdyň, Allah razy bolar, adamlar narazy bolsa bolsun, Allah Taala adamlary razy eder diýipdir. Şu hadysy muhterem ussatlarym şulary gözüň öňüne alyp näme bolýar? Aýtmaly bolýar. Hem çynanyke men Molana Muhammed Ýusuf Huseýnpur hafizahullahyň agzyndan bir ile iki saryp eşitdim. Heminki goşt goşt bolupdyr. Molana Abdulwahid sahyp goşdy. Rahmetullahi aleý fakat şi bed'i dogry isgaty Hanefi mezhebe görä bolmany şuny aýyrmadan üçin 6 aý zyndan ýatypdyr. Öz agzlaryndan eşiden gürrüňim şi. 6 aý zyndan bir bedgaty aýyrmadan üçin. Negahbany durarmyş öýüň depesinde. Gelip goşduň adamlar ha. Hol şu goşduň adamlary hem edip öldürjek bolupdyrlar. Ahyrda bir müddet Hakkabada gitýär. Şu wagt oglunyň şeýle medresesi bar. Muhammed Enwer sahip hafizahullah. Hatda şu taýda bir kuhun emek diýip bir zady bar, şo dap bir damak çalyp külen Hudaýdan gelen ibadet ederlermişdik. Soňam ýykyp aýrypdyr, Allah Taala piruz edipdir. Biziň ol okallamyz musulman doganlarym, ussatlar. Hak gelipdir, şu janpeşaniler bilen gelipdir. Biziň olgumyz hak aýtmakda Imam Azam rahmetullahi aleyh. Imam Azam rahmetullahi aleyh. Näjür adamyşdyk. Hak aýtmadan çürim 80 ýaşynda, 81 ýaşynda meger şu zyndanda ölenakmy? Aýa şu olgu däl bize. Biz kime görä bolmaly ştada? Ýa Hudaý Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh. Şu Hudaýyň bendesi bir döwleti Mu'tezili bilen tarap bolup, Kuran mahlukmy ýa mahluk dälmi? Galan töwereginde muritler bar, hiç kim döwletiniň gorkusyny kepläp bilenak. Ýeke teke tenha, uly iliň arasynda bir imam, mezhep baş, şallak gurýarlar. Imany gök-gök etýärler. Näme üçin şeýle? Hakdan çürim bolupdyr daşy. Şolar janyny jan bilmäpdir, malyny mal bilmäpdir, adyny at bilmäpdir, abraýyny abraý bilmäpdir, zendigini zendigi bilmäpdir şolar. Şu din üçin edipdirler şolar şony. Ad-abraý üçin eden zatlary ýok. Şondan üçin şu günki biz zol rahmetullahi aleý, rahmetullahi aleý, rahmetullahi aleý şularyň yzyndan doga barýar. Eger biz bir manatygy iftihar etýärmiz bu falan ýeriň farygy tehsili, falan ýerden biz geldik. Şo manatykdan nagadar ulamalar gan beripdir, nagadar jan beripdir, nagadar zyndana giripdir. Meň menzurym bu däl ki özümizi oda oklaýly, zyndana oklaýly, bilme ölmän oklaýly. Ýok musulman dogan. Haky aýtsaň gaçarlar. Haky aýtsaň dawa turar. Molana Muhammet Ýusuf Kandehlewi rahmetullahi aleý dawat ilallahyň ýolunda dört zat piş gezedipdir. Mukaddeme işi haýat sahabaň başynda bar. Her kim haky aýdyp başlasa awal gaçyp başlar adamlar diýipdir. O bu näme jedit ýol döredipdir bi. Muny nirden getirdi bi? Awal ýok zat bi. Jamaat teblig bu nirden gelipdir bi? Magtymguly näme diýýär? Magtymguly özge dini bozdular, yklym yklym, şäher şäher gezdiler. Jepa çekip din yslamyny düzdüler. 60 ýüzünde geçdi diýen Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem. Gapy gapy aýlanypdyrlar, yklym yklym, şäher şäher gezipdirler. Meni sen şoň bereketinde musulman bolupdyrys. Indi o zatlar edilmeýär, ýatdan çykypdyr. Biz pikir edýäs, nämeka diýýäs şu zatlara. Eger biz şu manatykda biz iftihar etýäs, şolar wurlupdyr, ýenjilipdir, horlanypdyrlar. O musulman doganlarym, musulman ussatlar, muhterem. Biz enem şu günki gün şeýle bir zady tagaza diýna. Siz bir däne pygamber tapyň. Kepsiz gürrüňsiz şu dünýeden geçen bolsun. Birçe däne pygamber akylly, fikimli, fikirli, hey, e, hikmetli, ylymly, Allah bilen irtibatly. Şu bir haky sen her näziletde aýt. Şu dawasy tökenmeýär şi. Gaýry mümkin. Boljak zat däl şi. Ki biz mugyýete gözleşeýli. Ha bir mugyýet bolanda biz aýtjak. Ýok, ba biz özümiz bilen ana zowk bolup barýas mütässifana. Haçana çenli biz şu forum gezmeli? Onça taýdan haky aýtmaly. Ýaňy başda-da aýtdym ha. Hafyz Ýolmaň aýtşyny söýmeýäňiz. Hafyz Ýolma dogry aýdy bilenak. Men dogry düşündirip bilenak bismillah şu meýdan şu. Aýtmaly şuny lasa. Haky aýtmany hiç wagtda getirip bolmaz. Ertir kyýamat güni Menen senden hiç kimden soraljakkä, sen näçe nefer getirdiň diýip. Pygamberden-de soraljakkä, pygamberiň ummatynden-de soraljakkä. Aleýkum enfusakum, la ýedurrukum men dalle izehtedeytum. Özüň hidaýatda bolubilseň, bolduň şu. Adamlar biziň boýnumyzda däl ki. A näçe getirdiň diýip aljak, bizden soraljak zat ylym okydyňmy hawa, aýtdyňmy, aýtmadyňmy? Haky getirdiňmi, getirmediňmi? Käwagtda diýilýär-de, falan maňa soralýar-da, Falany näce görýäň? Gawy gürrüň berýär hä görýän. Men gawy gürrüň berýär, gürrüň berýänler gürrüň ýok. Bol bol men diýdim. Ýöne haçana çenli diýdim, ýüzüne çaň degýänçä. Şu ýüzüne Wähäbi marky degmeli bolsa, çaň degmeli bolsa, barmak tommaldylma bolsa, iliň arany bar, şu halkyň söýjek kepini aýdyp, söýjek kepini aýdyp, söýjek kepini aýdyp, daş-töweregine bir topar adam üýşüripdir. Bu falany falany bolupdyr. Ertir kyýamat gün jogap bermeli başda günäkärlere. Näme diýsen, son bir wagt aýtmapdyrsyň, indi ne aýtmanýaň? Bir gurda aýtmaly diýen gürrüň ýok. Ýuwaş-ýuwaşdan aýtmaly. Aýdylmaly gürrüňler kä musulman dogan. We de nagadar zatlar bar şu wagt. Ine kem. Çadyr bar, çadyr. Herkes diýer, şygaň kim gaýdýaň sen şoňa? Aýy penjano. Sure Ahzab. Bar okyda gör. Ýa eýýuhen nebi, eý Resulullah! Kul li ezwajike aýt öz zenalaňa, zenanalaňa aýt, we benatike gyzlaňa-da aýt, we nisail mu'minin imanly adamlaň heleýlerine-de aýt. Nämäni aýtmaly? Ýudnine aleýhinne min jelabibihin öz çadyrlaryndan bir mukdaryny öz ýüzlerine oklasynlar. Çadyr owal barmyşdyk ummat yslamda. Allah Resulyň Nebi Aleyhisselam wagtynda çadyr öňçä ba ýüzüni örtmän ýörellemişdik. Ondan sonra Allah Teala höküm berdi, ýüzüň görünmeli, gursaň da görünmeli, ýüzüňizem çadyr bilen örtmeli. Menä dogran enemden eşitdim, näçe tarap. Çargatdan başga bir zat geýerdik, topuga çellim, ta başymyza gije-gündiz başymyzdan aýyrmardyk diýýär. Türkmeniň çadyrmyşdyk şi. Aradan gidip tutdy. Çadyr diýerleri Kuranyň tefsirinde ýok, gaşy terjime Kuranda bar şi. Biz amal edilmän gezipýäs. Baýat biz şoňa amal etmeli. Öwde biz baýat şoňa amal etmeli. Biz başlamaly şony. Nirden başlamaly? At daksyn, at daksyn, halk bilen näme işimiz bar biziň? Halkyň maňa saňa berjegi bir aýal, ola tamam boldy indi. Halk maňa saňa näme etjek? Algyň berýän, bergiň berýän, saglygyň berýän, baýlygyň berýän, garyplygyň berýän. Halk bize etjek işi ýok kim. Bu hemmesi Hudaý tarapdan gelýän zat. Kuranyň terjimesinde çadyr bar. Her kime şem barda terjime etdir. Çadyrdan başga zat ýok. Çäşew, çäşew türkmende çäşew diýilýär. Şu çäşew türkmeniň çadyrymyş şo. Annaň diýip aňa şyňa diýerler. Annaň diýse aňdaňyp annak şa gelipdir-de. Aňdaňyp birçe gözüň kökelmeklik şerigatda bar. Emma bu zatlar edilmäpdir, aýdylmapdyr. Goýda türkmeniň namysy näp bolmapdyr. Biz özümiz aý giňräk köýnek geýseň bolar, Hudaýdan gorkmaýaňmy? Lagal amal edibileňä Kuranyň terjimesini dogry aýt adamlara. Kuranyň terjimesi-de şi. Men dogry aýdyp bilmeýän, siz aýdyň lagal. Öyle bulbul ýaly saýrap oturanyň o dessan hekat edip, arada-da biri gürrüň berýär, bilmeýän o Jergelanda bir zenany pygamber ruhanyýetini görüpdir. Oňam şony aglap otyr, men diýdim, baba, şo aglap otyr, allap otyr şul adam diýdim men. Özi ahun. Aglap otyr, allap otyr. Pygamber ruhanyýeti gelipdir falan. Bir zenana o-da aýbaş gören zenanamy? Diş görüpdirmi, bir zat etipdirmi, diş bilen şu zatlar sabit bilýän gözüňe döneýin. Sen ne bolupdyryň milletiň başlygy, ertir kyýamat güni näme jogap bermeli ahyr? Kuran tefsir edilýär türkmen hekat bilen. Tarap pikir etýär Kuranda barmyka diýip. Kuran bilen şu hekat dessan bilen tefsir edilýärmi? Hulasa bagyşlaň, gatarak aýdan bolsam, Allah Taala maaf etsin, hemmejemize towfyk bersin. Hulasa biziň awal-ahyr gaçar ýerimiz ýok. Inälekem ölüm bar öwde. Kul innel mewtellezî tefirrûne min. Allah şeý aýtýar. Şuny aýt, Allah aýtýar. Kul, aýt eý Resul Huda. Innel mewtellezî tefirrûne min. Bişek ol ölümi ki siz şondan gaçýarsyňyz. Fe innehu mulaqikum. Bişek şol ölümiň özi sizi mulagat etjek. Özi biziň ýüzüne şikes berýär oň. Summa turadduna ila alimil gaýbi weş-şehade. Ondan soňra zahyr we batyny bilýän ol Allaha garşy siz öwrülip eltilersiňiz. Summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ondan soňra şu etýän işleriňize habar berer. Gabatdan näporm öz egri işleriňizi dogrulap tähek etýän Allah Taala hemmejigini habar bolar. Eýnemâ tekûnû yudrikkumul mewt. Her ýerde bolsaňyz ölüm size ýetişer. Welew kuntum fi burujin muşeýýede. Eger çenliki ulakan-ulakan awadalanan burçlarda bolsaňyz. We ma kana li nefsin en temute illa bi iznillah. Hiç bir janly zat öljek däl meger Allah Tagalanyň ejazasy bilen izni bilen boljak. We kitaben muajjela bir belli wagty bar oň. Allah Tagalanyň ylmynda. Otam şo taýdan dine diýanata inşallah gaýym duraýly, her zady ulamalardan sorap duraýly. Mesaili ihtilafynyň hakynda musulman doganlarym soraň ulamalardan. Haka ýetjek bolsaň, mutäessifana bolmaly zada ihtilaf mantygyda bolugly. Hakykat ýol hanefi mezhep. Ihtilafy zatlary hanefi mezhepden fetwa soraň. Ýazyp berjek ulamalar bar size. Ýazsa, özünden ýazsa kabul edilmeli däl. Kurandan, hadysdan öz ýany delil getirip. Bular bolmaýar. Hanefi mezhep näme diýipdir? Şoňa görä. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.